Salam, hormatly tomoşaçylarymyz. Ata Watan TV'de saýlanan habarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Pakistana resmi sapar bilen çagyryldy. Türkmenistan we Gazagystan demir gazyk güni orta ulag geçilgetini işçileşdirýär. Türkmenistan 17-nji Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy forumynyň taýýarlyk masagyna gatnaşdy. Parij Olimpiadasy tamamlandy. Amerika birinjiligi ýeledi. Türkmen halkynyň milli lideri Pakistana resmi sapar bilen çagyryldy. Pakistan İslam Respublikasynyň premier ministri Muhammed Shahbaz Sharif Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň adyna hat berdi. Ol hatda Pakistanyň hökümetiniň başlygy Türkmen halkynyň milli liderini resmi sapar bilen Pakistana gelmäge çagyrdy. Bu barada Watan habarlar gepleşigine belenip geçildi. Bu hatda şeýle diýilýär. Sizin aly keleretiňiz iýul aýyna Astanada Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň çäklerindäki ýakymly duşşugymyz üçin size hoşalygym bildirmek isleýärin. Bu duşşukda ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlyk mundan beýlekde pugtulandyrmak babatda birnäçe teklipler boýunça netijeli pikir alşmaga mümkinçilik berdi. Pakistan türkmen gatnaşyklaryny teze derejä çykarmak babatda sizin şahsy garaýşyňyz menne uly täsir galdyrdy. Pakistan Türkmenistan bilen dogonluk gatnaşyklaryna ýokary baha umumy taryhy gymmatlyklary hemde geografik ýagdaý bilen baglanşýan ýurtlarymyz dost we hyzmatdaşdyrlar. Iki taraplaryň gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmek maksady bilen siziň aly hideretiňizi Pakistan İslam Respublikasyna resmi sapar bilen gelmäge çagyrýar we sizi garşy almak mümkinçiligine sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Türkmenistan we Gazagystan demir gazyk güni orta ulag geçilgetini işçileşdirýär. Gazagystanyň vice-premieri Serek Jumangarin bilen Türkmenistanyň ministrler kandidatynyň ýanyna Ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Mehmethan Çakyýewiň arasynda Astana şäherine duşşuk geçirildi. Bu duşşuk Merkezi Aziýanyň dowlat başlyklarynyň konsultativ duşşugynyň çäklerini amala aşyrdy. Taraplar bu duşşukda ulaglygyna hyzmatdaşlygyň geljek uğurlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Her iki tarap demir gazyk güni orta ulag geçilgetiniň günnäger uğruny işçileşdirýärler. Bu uğur Türkmenistanyň Gazagystanyň üstü bilen ýükleriň üstü Pakistana we Hindistana iýerilmegine mümkinçilik berer. 2024-nji ýylyň iýulynda Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Russiýanyň we Iranyň arasynda demir gazyk güni orta ulag geçilgetini ulgamlaýyn ösdürmek boýunça ýol kartasyna gol çekildi. Şeýlekem taraplar trans-owgan demir ýolunyň günatar şahasynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak babatda alaşdylar. Gazagystan Türkmenistan bilen bilelikde owgan sanak turgundy Hırat Kannagar Spenboldak demir ýolunyň gurulşygyna gatnaşmaga gyzyklanma berýär. Bu gedekki duşşukda turgunny Hırat demir ýolunyň gurulşygy barada pikir alşylyp, turgunynyň üstü bilen Hataýa ýükleri iýermek mümkinçiliklerini işçileşdirmek gözüňde tutulýar. Taraplar Hataýa, Gazagystan, Türkmenistan, Iran we demir gazyk güni orta uğru boýunça ähli bilelikdeki geçelgeler üçin beýseslik nyrk şertlerini döretmek boýunça özara işleriň bardygyny belediler. Bu ýerde Russiýa Federasiýasy Türkmenistan we Gazagystan günnäger şahasy boýunça BTU logistika operator döretmek barada alaşdylar. Türkmenistan 17-nji Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy forumynyň taýýarlyk masagyna gatnaşdy. Türkmenistanyň Sewoldak elçisi Begenç Durdaýew 8-nji awgustda Koreýa Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň esasy binasyna geçirilen Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy hyzmatdaşlyk forumy sekretariatynyň 15-nji ýerine ýetirji komitetiniň mejlisine gatnaşdy. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň elçilerinden we Koreýa Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň demir gazyk günnäger we Merkezi Aziýa işler boýunça bölüminiň baş müdirinden ibaret bolan ýerine ýetirji komitetiň agzalary şu ýylyň güýzünde Sewolda geçirilmegi meýilleşdirilýän 17-nji hyzmatdaşlyk forumyny geçirmek bilen baglanşykly guramaçylyk meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Şeýlekem duşşuga gatnaşçylar geçiljek forumyň gün tertibine değişil meseleleri, şeýlekem 2025-nji ýyl üçin Merkezi Aziýa Koreýa Respublikasy forumynyň iş meýilnamasyny aralyp maslahatlaşdylar diýip Türkmenistanyň Sewoldak elçihanasynyň web saýtynda habar berilýär. Parij Olimpiadasy tamamlandy. Amerika birinjiligi ýeledi. 26-njy iýunda Fransiýanyň paýtagty Parij şäherine badal galan Tomsky Olimpiýa oýunlary düýün tamamlandy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň milli ýygnysy 40 altyn, 44 kümüş we 43 bürünç, jemi 127 medal gazanyp birinji orny eýledi. 4 ýylda bir gedek geçirilýän Tomsky Olimpiýa oýunlarynyň nowatdaky tamamlandy. Parij Olimpiadasy hökümini hakydalarda orun aljak Olimpiýa oýunlarynyň ýapylyş dawarasy Parijiň meşhur Stade de France stadionuna geçirildi. Yapılış davarasında hareketli kinolaryň ýyldyzy
Tom Cruise stadionuň depesinden paraşutly böküp 2028-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles şäherine geçiriljek Olimpiýa oýunlarynyň baýdagyny bu şäheriň häkimi Karen Bass goşurdy. Köp sanly olimpiýa we dünýä rekordlary bilen ýatda galan Parij Olimpiadasyna iň köp medal gazanan ýurtlaryň sany uny Amerikanyň Birleşen Ştatlary birinji orna eledi. Amerikanyň turganlary 46-ny 44 kümüş we 43 bürünç, jemi 127 medal gazandy. Ikinji orny Hytaýyň turganlary eýlep, olar 46-ny 27 kümüş we 24 bürünç, jemi 91 medal gazanan bolsa, üçünji orny eýlen Ýaponiýanyň turganlary 26-ny 12 kümüş we 13 bürünç, jemi 45 medalyň eýesi bolalar. Ýapylyş dawrasynyň ahyrynda Olimpiýa oýunlaryna iň köp medal gazanan Fransuz turgany Lyon Marşan elinäki çüýşedek Olimpiýa alawyny öçürdi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşta bolun.